Ymam Jumgaý muhteremiň jawabiýesinden awwalky bölek mowzugymyzda bu gezekde aýdylýan gürrüňleri açyklap dogry suratynda wezahat etmesizligiň hakynda. Nahmedu we nusalli ala rasulil kerim. Muhterem musulman doganlarym, geçen jumgada Türkmen sähraň ymam jumgalarynyň biri tewessülüň hakynda bir sohanrani etdi. Bu sohanrani edip-de muny Fezaý Mezazide pagş etdiler. O menden hem tagaza etdiler, şu Hudaýyň bendesiniň aýtýan gürrüňiniň hakynda Hanefi mezhebiň mebnasyna görä şuň jawabyny bermeklik. Çünki şoň aýdan zatlary gynansak-da Hanefi mezhebe ters. Elbetde bu taýda bir gelaýa-da bar. Ki hop ahun agalar siz öz araňyzdaky gürrüňiňizi özüňiz hal edeňizde bolmaýar. Näme diýip şuny gelip iliň arasynda şu forum o seň hakynda kepleýär, bu seň hakynda kepleýär. Şu bir siz ili şuň hakynda barakymy oda goýýarsyňyz diýip aýdylýan gürrüň bar. Ki bu gürrüň çyndan öz nowüne beter bir beja gürrüň. Emma gynansak musulman doganlarym, görmeli ýalňyş kimiň tarapyndan? Bize dogry şu wagt ýedi-sekiz ýyl bäri, dokuz ýyl bäri şu mentygy Türkmensährada, fezaý mejazyda we belki fezaý hakykyda barha-barha Men tagaza etdim, hatda ýazan kitabymda-da tagaza etdim. Ki geliň şu mesaili muhtelefi mantagany, ulamalar, ahunlar, hormatly ussatlar, geliň oturyşaýlyň, açylyşaýlyň diýip men tagaza berdim. Emma gynansak-da bular gelmeýärler oturyşyga. Şu wagta çenli üç jemaat fakat geldi oturyşmaklyga. O tarapdan-a ýaňky Hazir ahun Nowruzy tagsyrlary ki şefaata müňkür bolup geldi. O tarapdan-da Muhammetjan ahun Bähelke ki bir Hudaýa sygynmak ýa sygynmaslygyň hakynda bir muddei bolup geldi. Üçlenji ol awal başdan-da ol ýaňky Akman ahun tagsyr Seýfiýe musulman doganlarynyň başlyklarynyň biri geldiler. Şular üç jemaat bolup şu wagta çenli oturyşmana geldiler. Elbetde olar öz aýtýan düşünen zadyna äzbetki tekrar edipdirler, şoňa dogrumyka diýip geldiler. Soram geldiler meýdana oturyşdylar, orada Aýtýan zady ýalňyş çykdy. Uly ile gyzawat etdi hak kim bilenligini. Emma bular nädip gelmeýärler? Çün bular bilýärler öz aýtýan keminiň ýalňyşlygyny. Hanefi mezhebe görä däldigini. Bile bile şu zatlar barada hem şular şeýdip durlar gynansakda, şondan hem şu oturyşmana gelmeýärler. Ýogsa şu oturyşmagyň näme işi bar? Şu wagt meni hafyz ýolma haýsy bir zadyň hakynda Hanefi mezhebiň tersini men fetwa bereýin, wede bir gowga turzarlar, aňyrsy bärsi ýok. O öňräkde bir ýumurtgalyk oglan maňa bir zeň urdy. Men şo bilen şohylaşyp, ol guşuny iki bitir ýaly aňryk zyňyp, oglan guşuň sesi şoňa çamasyn diýip, o bir welwele turdylar, hafyz ýolma bilmeýän falaýynda basyl diýip. Şular zat tapman geldi ýaly. Zat tapdylar, asyl baraha egrejek geldiler. Onsoň şo taýdan bir tarapdan häzir hem şeýle. Uly il bütin Türkmenistana hemme jeňiz meniň tarapymdan wekil haýsy bir ahuny, haýsy bir alymy, haýsy bir ussady ki siz ynanýarsyňyz şoň aýtýan keplerine, Hanefi mezhebe görä diýip, şony getiriň, mekan bellemek siz bilen, taryh bellemek siz bilen, mowzugyny biz öz aramyzda muşakgat ederis. Şu tuparam oturyşmaklyga inşallah biz teýýar. Şolary siz ýene teýýarlamak siziň boýnuňyzda ýene. Men açyklap aýdaýyn, hiç wagtda bul oturyşmaklyga gelip bermerler ýene. Hop, baraýly gürrüňe. Şu taýdan mejbur bolýan ýene men açyklamaklyga. Oturyşmana gelmeýärler, biz näme etmeli ahym? Biziň wezipe-i şer'imiz bar. Biziň wezipe-i dinimiz bar. Ki Pygamber Hudaý Aleyhisselam aýdypdyr, Iza zaharal fitanu wal bid'u we subbat ashabi, her wagty ki bidgatlar şerigatyň tersine, sünnetiň tersine zatlar zahyr bolsa. Iza zaharal fitanu fitneler zahyr bolsa, dinden öwürýän zatlar zahyr bolsa, bidgatlar zahyr bolsa, meni Muhammed Mustafa Aleyhisselam ýaranlaryna sewilse, Pygamber Aleyhisselam näme diýipdir? Fel yuzhirul alimu ilmehu. Alym ylmyny aşkar etsin diýipdir. Sen bilip duran zadyň şoň hakynda aýtmaklyk Pygamberimiz aýdypdyr. Fe illem yef'al zalike, eger şeýtmese, ýagny şi alymyňky bilip dur, bedgat bilen sünneti tanyp dur, dinden öwürýän zatlary bilip dur, ýarany Muhammed sallallahu difa etmese, bilip durup zatlar etmese, Pygamber sallallahu näme diýipdir? Fe aleyhi la'netullah. Allanyň lanaty şol alyma bolsun diýipdir. Wal malaikati wen nasi ecmaîn. Perişdeleň lanaty, tamam ynsyjynyň lanaty şol alyma, şol ahuna, şol möwlewiýe, şo şeýhe bolsun diýipdir ki, haky bilip durupda näme aýtmaýar diýipdir. O şo taýdan soram pygamber yzyna sözüni ondan gaýymlapdyr. Näme diýipdir ki, şondan la ýekbalullahu lehu sarfa we la adla. Allah Taala şol alymy ki bedgatlyň mukabylynda durmaýar, fitneniň mukabylynda durmaýar we ýarany Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem difa etmeýär, Şolaň hakynda Pygamberimiz diýipdir, şol alymlar şolaň Hudaý Teala farzyny kabul etjek, nefilini kabul etjek diýipdir. O da bize dogrusy mejbur bolup şu gürrüňleri orta oklamaly bolýar. Oturyşmana gelil, gelýänimizde gelmeýärler. Çärämizi tökedip, biz şu zatlaryň hakynda barahym şuparym mowzu açmaly bolýar musulman doganlar. Ahun aga tewessül hakynda gürrüň beripdir. Tewessül bir zady ki dört mezhep ehli sünnet we jemaatda murda kabul zat. Muňa hiç kim bir şeki ýok. Ki tewessül diýen zat Kurandan sabyt, ahadisden sabyt, akbaly sahabadan sabyt. Jet derjet ummaty islamyň içinde hemme ferege islamy diýseň boljak. Tewessül näme etýär? Kabul etýärler. Hakdan geçmeliler we-de. Hatda sen şu wehhabi diýen adamlaryň da tewessül kabul etýärler. Hatda şu şebekahaý bezahir ehli sünnet ki Fezaýy mejazyda hemmesi diýmeýän umumy suratynda zahyren bi sureti ehli sünnet gelipdi barahim şu suratynda tebligat edip ýerler, şola-da musulman doganlar tewessüli külli suratynda inkar edenaklar. Elbetde olaň inkar etýän zatlary bir seri tewessülleri bar ki dört mezhep ehli we jemaatyň ýanynda sabyt zat, şolar çünki çarçuwy ehli sünnet we jemaata görä däl şo taýdan şolar şo zatlary inkar edipdi barahim Ara bir gürrüň salypdy barýan galat pikire sebäp bolugdy. Şu suratynda tewessüli külli ummat islam kabul etýär. Elbetde näme tewessül etmeli, näme tewessül etmeli däl, şuň üstüne gürrüň bolupdyr. Baba Ahun aga-da şu öz 40 daýyga 30 saniýe gürrüňinde hakdan geçmeli däl, hewren owadan suratynda kämme talaplary ähli sünnet we jemaat Hanefi mezhebiň öz mebnasyna görä owadanlap soňra musulmanlara aýdypdyr. Ez jümle Ýaňky 35 bäşinji aýat Sure-i Maiden Webtagu ileyhil wesiläni okyp-da, wesile diýilýän zadyň Kurandan sabytlygyny sabyt edipdir. Kimiň hiç bir şek ýok. Ondan soň suratynda tewessul nämek bolýar, imana bolýar, ämala bolýar, şu zatlara şuny açyklap aýdypdyr. Munda elhamdülillah öz nowunda bir ta bir 28 daýyga 52 saniýe çenli öz nowunda ähli we jemaatyň Hanefi mezhebi mebnasyna garşy musulman dogan aýdypdyr. We şu musulman doganymyň da ýüreginde belli bolşy, görnüp durşy, jami ähli we jemaat jawallaň ýoldan çykmaklygyna bir negerani bar ki öz jaýynda jaý bir takdir teşekkür bar ki her bir ulamaň ýüreginde şeýle bir zat bolmaklyk gerek. We ýene möhümräk bir çyndan gawy suratynda başujaat Elam eden zady näme? O-da şu ýaňky şebekaý bezahir ähli sünneti ki, çünki fezaýy mejazyda şu suratynda köp jawan oglanlar şoň ýüzüne şik etýärler, şoňa ähli sünnet we jematyň mebnasyna görämi diýip, şolar awudan suratynda märefi etmekdir. Ki şolar bezahir der lebas ähli sünnet geldi orta barakymyzy jawanlamyzy Çarçuw ähli sünnet we jemaatdan muteessifana daşaltýan ýerleri bar. Ki olar bolsaň topçulygy kabul etmeýän durlar. Taklid et mezhebi kabul etmeýän durlar. Enteşik bolsa oňa kafir müşrik diýmeklik olar asan bolugly. We ne gadar mesaili etigadyda da çarçuw ähli sünnet we jemaat Hanefi mezhebe görä musulman doganlarym şolar däl. Ahun aga öz gürrüňinde diýseň Behsi tewessüli ta daýyga 28 daýyga 52 saniýe ki şoň hemmesi 40 daýyga 30 saniýedi. Şoňa çenli awadan suratynda elhamdülillah gelip öe süren ol awadan suratynda Hanefi mezhebi mebnasyna görä awadan suratynda behs edipdir. Emma gynansak da şu arada Şeýle şu daýyga gelýänçä, 28 daýyga 52 saniýe gelýänçä-de bir iki sanak metlebi bir mahyr-muhyr edip, açyklap gaýtmany, nagadar galat pikirlere sebäp bolagly, jawan oglanlar menden soragly, şuňa näme diýýäňiz? We ondan soňra myn 28 daýyga 52 saniýe soňra bir bap baglapdyr ki, küle sen tewessüle repti ýok. Baby baglapdyr, benem nedaýy gaýyp, öwülýalar çagyrmak, ýa Resulullah kömek diýmek, Ýa Resulallah medet diýmek diýip öz ýanyndan özi bir bap baglapdyr ki, inşallah indiki jelesede men bu jelesede şoň açyklamadyk zatlaryny aýtjak boldum. Ki mowzu meň elimden çykdy. Inşallah indiki jelesede şuň şol 28 dagy 52 saniýaň arasynda bir iki däne gürrüňi açyklap aýtmady. Şu açyklap aýtmaslygyndan da şu gürrüňiň ahyrynda nedaýy gaýyp diýip bir gürrüň agzaýar. Şony bir-birine birikdirip şondan mana täýitname özüne hantama. Ki inşallah men indiki jelese Allah towfyk bolsa aýdyp bererin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.